Mutluluk yar cemalında ne yar onlar bilmem. Yeryüzünü kılan eylem, gökyüzünü duman eylem. Gözde yaşıl gıryan eylem yar onlar bilmem. Gözde yaşıl gıryan eylem yar onlar bilmem. Yar onlar bilmem da, yar onlar bilmem. İlkice gözümün göreni yar onlar bilmem. Täş köp sag bol. Ýerine ýetip beren ajaýyp aýdymlaryň şeýle halipalan aýdymlaryny ýerine ýetip berdiň janyny feffe. Ýene bir ýola köp sag bolsaň aýdýar. Indi täşi getmejegden şu ýerine her kimiň durmuşynda bir ýatdan çykmajak waka bolýa, çagalyk döwründe bolsun, ýa ýetginjek döwründe bolsun. Şonu ýaly senem bilijmedi ýaly çagalykdan, kişilikden aýdym sady höwüdüň bir näçe aýdymlary ýerine ýetirýän, dogry dämi? Ine sen sungat ýoluna çagalykdan gadam batsaň, şondan märemle halipalan aýdymlary bolsun, bir näçe ajaýyp aýdymlary başardyňça ýoýman ýerine ýetirýär. Çagalyňda haýsy aýdym aýtdyň? O sorak men Kemal 3 ýaşymda çagalar wagtynda ilkinji ýerine ýetiren aýdym Aý Cemalýan Türkmenal gaýdymy. 15 ýaşymda ul sahnalarda çykyş etdim. Halipalan Cemal Saparyna bilen şo sahnalarda, ul sahnalarda çykyş etdim. Garaşsyzlygyň merjen däneleriniň ýeňçisi boldum. Ulwaga bayrağynyň eýesi boldum. Ne bilen näme gahryman arkadaşymyň saýasynda Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň Bahtyar taýyny bolmak bagtymada müýesser etdi diýsen buýsan ýan begenýän gahryman arkadaşymyza alkyşlanyp çäkdi. Täşi bilen saňa edil arkadaşymyň saýasynda Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň Bahtyar taýyny bolmak saňa da müýesser etdi, maňa da müýesser etdi. Şonuň ýaly sen bir has gowuryp dinleýän aýdymlaň haýsy aýdymlar ýa-da öz ýerine ýetirýän aýdymlardan has bir ýerine ýetirmän gowurýan aýdym. Näme Kemal gize ýatamda da baş ucunda Nurar dagan aýdymlary, Recep Kul Halipaň aýdymlary, adam ýanglanyp durýan, şonu dinläp uklaýan özüme. Nurar dagan aýdymlaryny dinleýän, Halipaň Recep Kul Kenýewiň aýdym dinleýän. Aýdymyň ýamany ýok, hemmesem gowy. Öne esasy şonu gowy edip ýerine ýetirip bilmeli. Türkmenistanyň halk artisti Cemal Saparyna bir aýdym bar. Qyn ekeni ışk sevdasyn bilmedim. Saňa duşup şatlanmadım, gülmedim. Şol aýdymyň beter gowy dinleýän. Onu öz ýerine ýetirýän aýdymlardan haýsy aýdym gowy? Öz ýerine ýetirýän aýdymlarymyzdan Halipalan aýdymynyň köp toý tomaşada size bildirilýän aýdymlar, Ağın Oloýun, Desalap Guljan Barjan aýdymy. Bu man aýdymlaryň hemmesini dinleýijilerimiz size bildirip toý tomaşada dinleýän. Onu mehriban ileşmeden garaşýandyr saňa ajaýyp aýdymlaryna getmişime dowam edäýdi. Mehriban ileşýär tamaşaçylar, ýürüýte siziň üçin ajaýyp aýdymlar bilen, Halipalan aýdymlary bilen täşi türegenip getmişime dowam edýär. Dinleň, diýinjar. Vadime
Balkan sevitlerini ine deyip bir qıydı olup durup. Şol wagtlar şol döwürde inäniň görküni görmegine ta geljek qıydı yok diye. Ýanky inäni en atasy göz ýetip oturan ýerine ýigide durmuşa çykarýarlar. Öne şahirimiz aýdýa, odan bolup dogulma, bagtly bolup dogulýar. Şol diýilýärem inäniň birinji bagty alamançylyk urşullaryna gabat gelip, şol urşda inäniň birinji bagty wefat bolýar. Ýanky inäni gam musawasyp saryp solup oturan. Aylar geçýär, günler geçýär, ýyllar geçýär. Günleriň bir gün inäniň zoralary inä baryp, "Ahow ine jan, beýdi oturma. Ölüm Allah'ın buyruğudur. Yarından ayrılan 7 yıl ağlar. Yurdundan ayrılan ölünce ağlar. Hudaya şükür yurdundan ayrılan ok. Özüňe görüp beri serencan ber. Önk ene keşime gelip maslahat berki diye. Ene de näme zoralaryň maslahatyny eýerýär de özüne görüp berýär, serencan berýär. Önk ene keşine gelýär. Eneňiň dawarysy dağlardan, deryalardan aşyp Göýektepe sebitlerini Nurberdi hanyň çapan kiriňlerinden bolan Garamergen diýen got şeýde bar ketdi. Eneňiň tarypyny eşden Garamergen "Nirdesin ene" diýip eneň gözlegine çykyp, balkana baryp deňdüş dostlaryna "Ahow dostlar, mene şeýlere bir ene gelme wagtyny eşdim şu eneň bir görüp bolmaly" diýär. Ýigitlerim aýdýar Garamergen jan, ene şu ene diýip görkezilmer. Ýaşullardan çekinýär. Ýöne bir alajy bar. Yine bir künden ene öz zoralaryny ýanyna alyp agyýmşy tuğun başyna feýle çykýar. Şonda bir zorasyny taşylaryň bilmän bolup eneň oýmadan çekip goýberdi. Şol ýere gaşyk öýme eneňkidir. Gepleşik tawşyryk diýilşi ýaly ene künden öz zoralaryny ýanyna alyp agyýmşy tuğun başyna feýle çykýar. Ýanky tawşyrylan zorasyn bilmän bolup eneň oýmadan çekip goýberýär. Şol pursat Garamergen ene gelini feýllap görkünü görmegine aşık bolup şol ýerde durup 5 kelime söz diýär. Bir wagt näme diýer boldy? Alı üymem süper başlık boye bir bugün iner vurdum sade. Alı üymem süper başlık boye bir bugün iner vurdum sade. İni dili taşıtar boye saçlarım tutarım tarizade. Ah yüzümde boşluk az boye bir bugün iner vurdum nane. Ah yüzümde boşluk az boye bir bugün iner vurdum nane. Iner vurdum sonanı vurdum boye bağlarda maralım vurdum nane. Iner vurdum sonanı vurdum boye bir bugün iner vurdum nane. Şeker delir zellafini tane. Özü evlat atağıydı boye bir bugün ünün vurdum tane.
Ödü evlat atabibi boy İnun günen vurdum nani Ey karamır tarif esip boy Sallanan doktu bir nerdani Sana aşıklarım almanadır boy İnun günen vurdum nani Aşıklarım almanadır boy Bir kuvul güner vurdum nani Güner vurdum sonan vurdum boy Bağlardan varalım vurdum nani Güner vurdum sonan vurdum nani Bir kuvul güner vurdum boy Başıma yakanım Gel beriye Ay bir seferler senin adın çekerdim Şirin canım aşağı bana dönerdim Ay dönerdim Ağırda dönerdim İyi kalam alıp senin ağzımı yalardım Ay tükürmedi sanım Gel beriye Çevir köyünüm kulpunu vah 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 etraf Yar başının zülfünü vah Başıma koyunum Gel beriye Çanlı bir aşık Oldum önüne Kolaydım önüne Şadu şeker gelmedi Hey hey bir sözüne Ona sözüne
olsun aytam özüme. Çöl yerde kız sanım beni.